Gepleyer Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda polisiýa her türlü bahanalar bilen jerime ýazýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň awtoluk hereketlerini çäklendirmek maksady bilen maşina eýelerini her türlü bahanalar bilen jerime ýazyp başlandyklary barada maglumatlar gowuşýar. Adatlyk radiosynyň biri-biriniň aýry çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu çäri sentýabrda Aşgabatda ýapyk binalarda söwüş sungaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary bilen baglanyşykly diýilýär. Ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerini paýtagtyň köçelerindäki uluglar saklap, islenlik bahana bilen jerime ýazmak tapşyryldy. Bu sürücülere hökm salmak, olaryň uluglary bilen köçe çykmagynyň öňüni almak üçin edilýär dip Adatlyk radiosynyň türkmen hökümetine golay çeşmeleriniň biri aýdýar. Adatlyk radiosu bilen habarlaşýan Aşgabatly sürücüleriň biri ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň onu saklap, onuň öz sözleri bilen aýdylanyna galp aýplamalary bilen jerime salandygyny gurrun berdi. Goloyda polisiýa işgärleri men saklap, keskitlinin tizlik araçyagini bozanlygymy aýdyp jerime ýazdylar. Men baryan tizligime dol gözegçilik edýänligimi, ýol düzgününi bozmaýanlygyny aýtsam da, sözümi gulak gabardan bolmady dip mergen atly sürücü nägileligini bildirdi. Şol bir wagtda ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusyna Aşgabat häkimliginiň we degişli ýol gözegçilik gullugynyň resmiýetlerinden hiççilik kommentariýa almak başartmady. Mundan başga Adatlyk radiosynyň başga bir ynamdar çeşmesiniň maglumatyna görä, ýurduň käbir ministrlikleriniň işgärlerinden Aziýada oýunlary geçip guturýança, ýagny 1-nji sentýabrdan 1-nji oktýabra çenli uluglaryny ulanmajakdyklar dogrusyna ýörüýte dilhatalanypdyr. Ýatladyk geçdik, türkmen häkimetleri golaýat belgili uluglaryň paýtagty girmegini eýýän bir näçe aý bäri çäklendirip gelýärler. Adatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň sözüne görä, vilayet maşinlarynyň Aşgabatda goýrulmaganyň bes edilmeginden soň paýtagtdaky awtomobil hereketi göz görteli azalypdyr. Gali berse-de Aşgabatlylar 21-nji awgustdan başlap şäheriň protokol köçeleriniň köp bölüginiň, ýagny Niýazow şaýolunyň başlap bir taraplyk garaşsyzlyk Türkmenbaş şaýollary ýokurlugyny 10 ýyl awadançylyk köçesine çenli ýapylanlygyny gurrun berdiler. Goloýlap gelýän Aziýada bilen baglylykda her türlü çäklendirmelerden başga Adatlyk radiosu Türkmenistanlardan serişde toplanýy. Aziýadany geçirmäge serişde ýetmezçiligi zerarly aýlyklaryň giýjikdirilişi barada hem habar berdi. Türkmen emeldarlary bu mediýasy Aziýada bilen bagly girdilen gadagynçylyklar dogrusyna kelamagy söz açmasalar da oýunlaryň dowamyna ýüze çykyp biljek islendik adatdan daşar ýagdaýlara taýýardyklaryny bellediler. Yapık binalarda söwüş sungaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna 6000 töweregi turgun gatnaşyp, olar 12 güniň dowamyna sportyň 21 görnüşi boýunça bäsleşerler.